Salam dostlar, Blender sapaklarımızın 15-nji spin guraly bilen dowam edýär. Spin guraly saýlanan elementi, ýagny vertex bolsun, edge bolsun ýa-da face bolsun, şolary 3D kursory görä, ýagny şu görýäniňiz 3D kursor. Şu 3D kursora görä extrude etmäne kömek etýär. Häzir bäde shift A basyp bir silindir çağıran ekranymyza we G, Z diýip ýokarrak tüýşürýän we edit moda geçýän. Ýadyňyza düşýän bolsa, edit moda geçmek üçin gysy goýaly taba basyp geçýärdik. Indi şol alan silindirimize Ctrl R bilen iki sana klubka atgoý berýär. Olar goýarymyzdan soňra S, Z basyp Z okuna görä yerlerini ýetgeýär. Indi biziň indi keçjek işimiz meselem 3'e basyp face moduna geçýän we ine şu face saýlaýan bärden shift C bilen cursor to select diýen. Ýagny kursory şu saýlanan face'imizin üstüne getir diýen. Üstüne basýan bir gedek inserem bolsaňyz 3D kursorumuz şu face'imizin ýüzüne geldi. Indi biziň indi geçjek gereketimiz şunu ýokarsyna face saýlaýan we ine bärdäki menümiziň ýagny guralarymyzyň arasyndan ine spin guralynyň üstüne gelýär. Bir gedek basýar. Indi spin guralymyzyň üstüne gelip bir gedek basanmyzdan soňra ine gök Z okunna Y okunna X okunna şunu spin edip biljegimiz aýdýar. Indi bize haýsy gerek? Biz indi şul silindirimize bakal görnüşini berjek bolsak indi şoňa gulup ýasamaly. Biz şoň üçin Y-ga basýas. Ve Y-ga basan bolsaňyz ine özi strelka bilen haýsy tarafa akitjegini görkezýär. Indi biz şu strelkaň üstüne gelinimizden soňra goşmaga basyp aşağı tarap aýlasak inseren bolsaňyz biziň gulpumyz emele geldine. Şu ýerde biziň gulpumyz emele geldi. Inseren bolsaňyz bärde spin guralynyň menüsine basýas we bärde steps ýagny şu kesikleriň edge kesiklerinin sağını sağdap böyle berdin. Mesela şu ýagdaýda adal döwmeler ine ýa-da şeýle ýagdaýda köpel döwmeler. Ine öňki ýagdaýyna getirip goýan. Indi berde use duplicates ýagny diňe men extrudeden face'lama görkezip diňe extrudeden face'lama goýup bilýän. Inseren bolsaňyz ya da bunun psiçkan ayrsa mine öňki ýagdaýyna gelýär. Auto merge şuň güdünnäki mesele mädir biz vertex moduna geçdik. Şuň güdünnäki nokatlary bir-biri bilen birleşdirmek aňladýar. Indi biz bakalım ýasamaň ýerinde dowam edýäs. Indi ýokary gelýär. Face moduna geçýäs, üstüni saýlaýas we ýadyňyza düşýän bolsa insert guraly. Insert guraly gysy goýaly ýagny I harpi. I harpine bassaklaýas we içine tarap biraz insert edýäs we extrude edip aşaklaryna goýup berýäs. Extrude edip goýup berdik aşaklaryna. Şeýlelikde biziň W basyp select box'a geçýär. O şeýlelikde biziň bakalymyz taýin boldy. Men size muny ýene-de başgarak görnüşdedim. Ulan görkezim gelýär. Oň üçin taba basýas, bärden bakalymyz pozýas we shift A bilen bärden özüňize bir circle çağırýar. Circle çağırdyk. We indi bu circle biz näýle ulanýar? Taba basyp edit moduna geçýäs. Edit moduna geçenimizden soňra F harpyna basyp arasyny doldurýar. Ýagny F harpy bilen şul tegeleň içini doldur diýdik. Indi biziň indi keçjek hereketimiz. Şunu E harpa basyp ýokary tarap belli bir derecede extrude etdim. We bärden bravasyandan vertex moduna geçýän we bir nokada saýlaýan. We şu nokada ýanky görkezişmýäli shift C basýan we cursor to select diýen. Ýagny kursory men saýlan ýerime getir. Indi ýokardaky face moduna geçip saýlaýas. We spin guralyna bir gedek basýas. Inseren bolsaňyz ýanky okumyz ýene-de geldi bärde. Indi şul oky basyp saklaýas
ve 90 gradusa çeli aylayat. Berden ne 90 gradus bolmadyk bolmagy mümkin. O şeýle ýagdaýda özüňiz bozup 90 gradus edip bilýäňiz. Inni biziň şunu granta meňdetmegimiz üçin şu vertexleriň arasynyň birazajyk açylmagy gerek. Ýagny näýli? Ülserin bolsaňyz ýaşylykda öňe ýyzy tüýşürdim. Agazylykda bolsa birazajyk şu granta meňdejek hereketimizi etdirip bilýäs. Inni berden W bas select box moduna geçtim ve yine de birazajyk extrude etýän. Yine birazajyk extrude edenden soňra yine bir basýan we ýankyýaly yine de bir vertex taýlayan we shift C bilen cursor to select diýen we yine de 3 bas face moduna geçýän. Spin guralyny açýan we yine de 90 gradus öwrüm berýän we enter basýan. Inni bu ýerde ýan gaýdyşym ýaly aşağı birazajyk çekýär. We şu nähilem bolsa belli bir derejede grant ýagdaýyna getirdik. Inni berden W basýas. W basyp we select box moduna geçdik. Inni bärik 3D kursorum getirýän, ýagny shift bassaklap myşkamyzyň sağ knopkasyny bassak, ünserem bolsaňyz 3D kursorumuzy niräk getiresimiz gelse getirip bilýäs. Inni şu ýere bassym, bir plane çagyrýan we plane'imi S harpyna basyp belli bir derejede ulatýan we X basyp tüýşürýän we tab basyp edit moduna geçýän. Edit moduna geçendikden soňra extrude edip aşağı çekýän we bu ýerde 3 basyp face moduna geçýän. Şu face'imi taýlayan we I harpyna basyp belli bir derejede insert etýän. Insert özüme görä taýlap bilýän. Scale I diýip Y-de birazajyk tüýşürýän. G X diýip X-e tarap birazajyk tüýşürýän. We L harpyna basyp hemmesini birlikde taýlap grantymyzy orta ara gavat geleri ýalyk edip Y-ge basýan we sağa birazajyk tüýşürýän. Inni men şu ortak face'imi taýlamdan soňra extrude basyp aşağı çekýän. Ünserin bolsaňyz ine belli bir derejede bir taba gelip başlady. Inni berden add modifierlerden generate basýan we subdivision surface diýen. Ünserin bolsaňyz biz şu wagt object moduna geçenimizde şunun belli bir şekli ýa-da manysy ýok diýen ýaly. Ýöne inni biz muny öz islegimizde görä häzir belli bir şekilde getirip bilýär. Inni belli bir şekilde getirmek üçin biz näme etmeli? Ctrl R basýar. We sağa çekýär, Ctrl R basýar. Çepe çekýär. Ctrl R basýar. Çepe çekýär, Ctrl R basýar. Sağa çekýär. Ctrl R basýar. Ortadan ýokary çekýär. Ctrl R basyp ortadan aşağı çekýär. Inni bunun face'larynyň hem sanyny belli bir derejede köpersek, ünserin bolsaňyz ine ýanky ýagdaýdan ine şu ýagdaýa geldi. Inni bu ýerde shade smooth diýen we hasam ýylmanak ýagdaýa getirdim. Ine bu grantymyzyň üstüne basýan shade smooth diýdim. Shade auto smooth diýse hasam gelişikli bolar. Ine ünserin bolsaňyz biz obyektimizi taýin etdik. Ine dostlar spin guraly bize şunýalyk işleri edenmize gerek bolýar has pedal guralyň biri biz entek buny has innik sapaklarymyzda has gerekli ýerlerine ulanyrys. Dostlar sapamyzy halam bolsaňyz kanalymyza agza bolmagy, like basmagy we özüňizi gyzyklandyrýan soraglary bar bolsa kommentariýada belläp geçiň jogap bermäne çalışarys. Innik sapaklarda görüşýänçek dostlar, sag bolun.